قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hörmetli din kardeşler. İslam dinin bizge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özüniň gumry bilen, özüniň ýaşaýyşy bilen tolhansa bizge täfsirläp, gurhatyp berdi. Hamda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'niň turmuşynda garasak, aýrym urun bolup tura, aýrym wagt bölgen ol gibadat, ol da buha namaz. Yani namaz ol musulmandyň negizi, musulmandy Allah bilen beýlep turusy, köňüllerimizi tazartysy ul iň ýaxşy ibadatlardan biri. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde aýta, kıyamet gününde kişini Allah subhanahu wa taala aldyna bastyrgasdy, eger-de kişiniň namazlary ýaxşy bolsady, kalgan işlerinde de ýeňillik bolurdy, harawga ýawap berýär ýeňil öterdi. Eger-de kişiniň namazlary nasar bolsady, oruna ýetkirilip ütkürilmähädi, kalgan işleri de Allah'tan aldynda awur bolurdy. Şoňa her birimiz namazga köwrek ihtibar bereyik. Kimde okuy bilmey, öğrenirge tiýiş, kimde kim okuykan, tagalanygyrak huşuh bilen, ýagny berilip, matur etip okurga Allah subhanahu wa taala nasip eýleheýini. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikisi bir hadisinde aýta, iň ýaxşy işdi ol wagtynda okylgan namazdy. Aqulu qawla hada wa astaghfirullaha li wa sa'iril muslimin walhamdulillahi rabbil alamin.